Gülşat! Gülşat! Neymi? Ben sana dün neyme dedim? Neymi dedim? Ben erteli yığını ben koyunu utuklak koyduydum. Şu koyun yoktu. Yığını gidip bolya mı? Yığını gidip bolya mı? Şu koyun yoktu. Ailede. Ailede. Ha? Şimdi ben işe var ya. Böyle maşin ustası. Şu kıynıkta maşin geçirip bana. Maşin becerip bolya onu. Öyle şu koyun yoktu. Yığını gidip bolya mı? Gidip bolya mı? Şu koyun yoktu yığını mı? Oğlum, bu kıyıkılamaz değil mi? Geçen bana eferet, geldin eferet. Yine koyunu utuklak koyduysam yine utuklayan dağıldı. Ben yığını gitmeli. Diyeceğim ona seyret. Şu kıynıkta maşin geçirip bana. Masin mecerler mi oğlum? Hava. Al. Senin yığına gitmedim oğlum. Hava. Ne oğlum? İkinizi bölçüyorsunuz değil. Yeni maslahat gerek mi? Yok edeceğim. Ece, Fen Şuloy'un en akıllı ve namına Ece. Tabi ol. Ece. Bana dene. Hadi ben çorabım. Ece. Çıkayım. Turdun sen mi? Evet, sen hayırlı olsun. Sağ ol. Ben sağ ol. Nereden? Yo, gelincinden sonra haymasam. Böyle. Gel Ha? Sağdım, anladın mı? Sağdın düğün nerede koyamadın şu tayda duranır da. İyi de oğlum, yardım et şunu. Sen şu günler yadına bir daha da ol ya. Köyünün çoğunu gitsin ha. Ay ini. Benim şu başarıyla. Haçım oradan buralarken kırılıp durdum. Futbol, çıkaya şu futbolun içinden. Sen ne biliyorsun bu futbolun kritiyenini? Yo, kimdir bir niyatlap fikre çümpörün olsa ne biliyorsun? Kimdir bir var mı olsa, yine şu kimdir bir de neyse mağara. Doğru yorum düşün şartını da. Öyle ince. Uy sen ne mi? Köyünün yönü düzedip gelecek oluyor mu? Hava? Yo, haçanla bilmeyen eşimi çoğruğa yerde kovardı ulan birini düzedip geliyorlar. Öyle ince. Bana oğudanca akıllıca el tarzı ve de vurgun. Aşır. Ho içeceğim ho. Kalkın aşır sen. Kaka. İçim çağırıyor. Baktım. Hani. Hayır oğlum hani. Ho Ece. Ne geldin? Gelin bakalım onu ortun şu aşırlar men aşır ya da. Ne Gör ama? ödün aşırmara da yetiga şunu ya. Alzırat ya şu aşırlar. Gör oğlunu da koyan aşır dur. Aşır Muhammed. Aşır Muhammed. Aşır Muhammed. Koyan ben oğlunu koydum. Or ahtını da ben aşırını koydum. Aşır geldi. Vay, aşır On artık geldi deyip koyduktan kalkın pay vesile artık geldi aşır geldi deyip koydu. O atağına mı? Aşır Muhammed. Vay aşır Muhammed. Aşır Mehmet. On atasının adı. Vay bolya. On kakasının adam Aşır Muhammed. Bolya aşırlar koy. Bir aşır çağırsam hem aşırlar kalk geliyor. O ne kömek gerek sana? Neme? Feridine kovurda gitti. Kovurda gittin, Tanrı yaptın ki var. Kovu, Feridine. Indi şu kovurda kuşlaktığını, şunu çuyun var ha. Ha. Şu kitapları Dur. Kitaplar ayırıp deyip ayırma kitabı koy yerine. Kitap koy dursun yerine. Her yerim benim okumara anlık var. Onu var ha. Bu çayına gayrı. Dur çaynak koy yerine. Birden anladım çaynak bulmasa ben ne hem şeyin ona burada. Hem bir yerde baş tok çaynak, hem bir yerde baş. Mümkün yoktur. Bolya koyun. Bolya, onu var ha. Şu içmeyen ne? İçmeyen dursun diye var ben egnim atmalı orada anladı. Bolya. Dur. Geç beyler. Beyler geç. Geç hadi korkuyum ben. Şuna mı öyle ama? Şuna mı? Kulağın arasalarsın. Yok, kulağım beyaz arasılar ya gel. Ne her korkuyum ben. Ne yaptı? Aşır gül. Ne yemek takayım şu? Bolup duranı götürdü gidiver. Götürüp. Selamun aleyküm. Aleykümselam. Kurunca mı? Doğum yadaylan. Tüyleme. Niye vurdun? İşe var ya. İşe? Tamam. Şeyle mi? Tamam. Yürü kolayla duyun. İşe var yamadan. Yürü loğuma. Yok Yürü. tamam. Yok alar edinme konuşup. Yığıyordun geçip dur hafta oldu. Yok alar yok. Yani uloğum var abi. Gel. Tamam. Dur.
Men seni bir yerde görýän mi? Näme boldy? Bir yerde görýän ýüzüm sen. Ay goňşy bolup bäsap görgörün. Yo, berden öňley. Öňley. Öň ýerde görýän kan. Ay belki görün bolmaň. Dur. Dur. Sen aydımçı mı? Seni gerek. Ay bildim ben bilerdi ya. Bildi de. Gördün mü? Ay. Sen aydımının koğur yani. Bay bir dinleyen seni. Gök asmana kepteri. Göy aşkın depteri. Oşo sesi. Olaydı menki däl, ol anyk Muratdyr diýip aýdymam. Uy ha. Ola anlıqlığın aydım o. Yo sen aydımın bana bile ki. Zülpün senin. Zülplerin senin. Öňser gara. Zülpün senin. Yok goňşy, olaýdymam menki däl. Menki däl olaýdymam Ahmet Atyjan hoň aýdym. O sen aydımçı mı öyle? Awa, men aýdym diňläp görmedingmi? Yok ne aydımın var? Eýäm, unutdungmy eýäm, bagtlymy seni eýäm, näde tapdyň menden hasy, ýani bir aýdym mana. Bu ütkän okmaýyn, durşuny eýenden olurdyň. Yo, soňundan töller ütkak gidýär. Ay, yani eýän murturda sen şu şahyryňy aýt. Men goňşuym mady. Ýanky sözlerdi ýatyr kadyar, ýa. Bamy? Bolýar gördüm aýdyr. Bor oňsy meni wagtyň alyp durmaýdy. Aktay. Şeýlemi? Görürsün borony sawur sagaman işte. Bolýar. Eýän. Unutdungmy ay. Mega maňyma saldyga ýene eýän diýip duran boldum da. Ay. Getirmen götüreýin. Koysana kız. Ente kuyucun kuvadım var. Öyle götürüyor. Akşuları da pehelmeka düzbereyde var. Vay, on bolup berşini. Agy, uzaklygyň şu giňully kanjaýda etmäne iş tapan okmka. Anada gurra diýdim. Koysana. Hem öýlüme gün uzaklygyň agdyň duranokda gurra ýa-da okma kız. Ente mara men janym agryp dik bur. Şu men bolmasam hojalyk ýatýar. Halan, Gurgunmysyň? Gülşatcan iýdir şuma sen akrap dur. Hawa, şu geliniň işi gatykän öýtýän uzak gün hyzyrdap berdiýdik-de. Hojalygyň işine gutorma bamy diýsene. A senem arasynda bir din jalaýmy lekeniň de gaýdym. İşte batbaryan işim yok, ailecan bağladım. Elimi işe yetiren oktu ölemi. Şeýlemi, ay belet ailecan tolemy işin ýergin. Ýöne şu çağany bir ýere işe zata ýerleşdiräýme lekeniň. A günüdekün öýüň içine içi gytýandyr onuň. Vay, enesi ailecan işe başlapdyra. Jahan dörejçilik merkezinde bir işleýär. Ay, senin wara şu bilmeýän zadyň ýok gagy. Ay tolemy bolup dur, ıskırly iş bolsun. Yürü. Munyň satlykmy? Yok Atacan aldım. Benkin açık görmedi. Yok, gül yağdı tolemy. Ana toy bayramlarymyz köpäge ýerýär da. Oňoryan geldim. Seýdip bara öz ýollaşyňda seredip görseň taş töweregiň näkileňem garaýşy üýtgeş bol. Abraýyň atsa. Käşkä beýle kynlaram seýdip seretseler ýollaşýar. Enesi ýollaşymyzyň bezegi ýetýändirler. Ýür. Nirde ýoksa tapyp gelip başymy gowga salýarlar da. Gel. Asık. Çağırana gelin. Neçe wagtda eşit çağıran? Baş eşitdiğinde geldim. Yani gelip ne ettiler da çağıran diye. Öyle gıttırma şu değil mi? Sana da emir kelin de. Indi sen bana uğrat ne etmeliğini? Belki yerimde çalışakta. Şunu gorkadırdın mı? Yok. İşgal ne yap çağırmalığını? Ay mene bu ne çek kolum birinki terine durmay. Hemen bolyan ne hemen bolmayan ne boğul ya. Sen yolunda bizde kim var işte ya? Habaha. Kim? Habaha. Kim deyip sonra ya? Habaha hocalık koyunca hünermen bilen de var. Sen özün ulan oradan oluyor. Hocalık koyunca hünerlerinin çınını ulan orada. Sağlık kuralların sağına onu elektron görünüşte bana getiripler. O zaman tertip belirler bilen hem ben belirleyip çıktım. Bunu 2-3 gün hep küçük dedin tancı ederim. Ben daha kunu atlar ya. Başlık. Ne mi yetişmek ya? Kunu yetişmeye ne var? Belki daha koymak çömeliktir ha. Ha o yani. Karana mekanlarına tavayarlığı. Başlık olur men ne metre yağdı o değil mi? Başlık var. İştihacı adam mertene başlık yani. Kimi vereyim? Aynen verey başlık. Aynen öyle der başlık. Aynen. Öyle aynı orada.
Bar, wagtyny geçtiňi bolýar. Boldy baş, onu der oňalar gaýdy. Ne bileyim bu atmış mazuk oradan iyi süt aradı. Şulayın işine kutarma vurmamka. Uzokluğun hızırdan ipçik geçýänne. Daň bilene çıkıp gitýäsi sönüklep. İýil ýatyp ituqlan soňam gelneje jan ýadadım. İmene näme taýarna harwady. Wah. Şulayın ulugy ýzyrno. Gelnejeme kömek gerek diýjek gumanasy ýok. İýli gepletýäňem ha ziýadan şeýle bir owadan şeýle bir akylly balygy bar diýerler. Kömekleşýänler el aýak ýalyýarlar. Ýöne bolen muň özüne 2 san diýada gerek kömek etmäne. Oy gelnejem janan aylanay. Gelneje. Nahargam yaman süýji bolup durda. Hedile diýikden. Günortan hareket etmägenim gowulaydyr he? He. Gelneje. Akşama näme nahar pişirjek? Suw jormasana ulugy halyňa. Akşama näme nahar pişirjekdi? Zakkun pişirjek. Gelneje. Sen şu näme pişirsen bara döneýärdi. Ana ağamam şey diýär gelneje. Vay, ağam. Nerden tapýan beýle suwjuk sözleri? Men sana belet aşyra özüňe gerek zatlar aldyrmak üçin ýat tutanja sözleňdir bi. Goýa gor gelneje. İlni ökkeşik alýan zadymy diýokdy, bir aýdyla bir gezek zadal ýalarlar. Daşettin, agy, aşyra gyjygyň boýy ýetipdir. İlen kem bolmasyn diýip diňe sana zadal berýär. Soňky dogry maňa zadal bermesin goýdy. Hana, Gülşada seret ayda bir atlad giýýär. Gelneje jan. Seňem gaharyň gelse ağamga tutan kim wara goýýan? Vay, bar gitsen işine. Bor gelneje jan. Men ona gideýin. Yaňa merdan olagyna geldik. Atajan goňşam hareket etmeden alyp gideýin diýdi. Gowlagy he, başlykdyr niýeno. İşde de her iki adamdan halymyzdan habar tutup durýar. Agy, sen hem hajy kujugyny arlanyp olaň törüne geçeniň duýman galaýma. Gelneje. O näme töre? Düşünýän närsiň o we? Hana, Gülşat goňşam merdan janyň maňlaýyndan dünýä janýal akyllyja gyz duş aýta diýip iki sözüniň birini aýdyp otyr. Näme düşünmeýän rüýtýän şo zatlary? Gelneje jan, niýerdeki ýok zatlary kelleň agyryp ýörsiňler. Böyle men gence jan gittim. Sagaman bar. Şükürde durur. Ahir soň şu goňşulardan çykaýmasa meňem zat bilmedigim. Wah, balyjygym Gülşat goňşat çaý demläp bermeli bolaýarmyka? Salam goňşy. Salam. Dur. Oy, seni hatırlayamay. Başardymdan şalyan aýdym amaýdyan. Oy, näme dilleşdiň almay? Kim bilen näme bolan bir aýt goňşy? Yo, men barmy taparım. Bar. Nämen taparsyň? Akyllymy? Näme diýen? Näme ýitirdiň diýen? Menmi? Owa? Yok, men zat ýitiramam. Ay. Zat yer ber. Ýitirdim diýen soň diýäýdim da menem. Ha, yo, men tapma barada gururum yok. Hükman taparın onu. Onu hali mayneri o. O nime çalınır para ol, näme şol? Gitara mı? Yok, bunun içine para. Näme şol? Alt bar. Yok, arkadan da tanıyan da beyleksi. Kızal karnına şey ravi. Kim şol? Skripka mı? O, ana şol çal, bizi dokudu seni yapmana may verir o hali. Kim çalıyor? Ben beni bilemok, näme çalıyor? Bizim raýymyzda 2 tane skripkaşy bar goňşy. 2? Owa, 2. Onu buramda 2. 2. Biri 4-nji gatda, beýlik saltyda. Bollu. Ha, 1, 4'te, 1, 6'da, menem 5'te. Ay, bollu şey, bir yokardan bir aşağıdan tefiyeleyen ýaly bolýar diýende. Senem salyan ha? Owa. Ay, tüwele ben. Salyan. Öýde salyan. Yo, öýde salamak. İşte salyan goňşy. Ay, bolýar, şeýle, işde salyan. Bolýar, halja. Sağ ol goňşy bolýar. Sağ ol. Sağ ol goňşy. İşde salyan. Bolýar.
Ýa-da hakykat menem gözüme görünme. Näme goýdy ýa-da teýenim nämeler görüp bersen özüne. Baybo, bilmedik seni mesele. Gözlerin aýdyp pura içiňdäki jany. Innoň ağasyna ýanyňdan aýan uradyňyzmy? Ýoşrak bolsa başlaşdyrsa näme urdan? Bollum men maşyma. Atajanym meni sekreşip mene ağam ýary görgen. Göwnde de zat ýok. Merdane çykdyrat ýetiniň gowlugy. Indi dere hali diýişiňizi uturup gıybata başladyňyz da? Ay başlyk, üýtgeç görüň edem dokla. İş barda sordum dünýäden bir zat. Ha, şey diýseňizler. Näme hali atajan hiç de düşünýän däler ödýäňizmi? Bak ödüňiz bolan şu soňa waka gelen müşterileri de gıybet etmeni urudyrymy kaňatyk gorkýanna. Sen tersine başlygy aýna bilen işleşip diýenmi? Ne? Siz düşünür yerler. Näme? Kime düşünür ýaly? Size kıyılara düşünür yerler yani. Ana, ay oğlan. Sen menden başka kimin göwünü tapjak bolup kelek bolýan? Ay denme. Ay. Seni var oňry deňer ýalym der. Sen oňany iňirdem der. Men näme saňa iňir diýenmi? Yok, sen iňirden ok, sen oňu oragowa. Kim ol? Başlyk. Ol ýerden geldi şu ýere. Bilýän şu adamlar senden başka kişiyle iş yoktuny. Sen olsa näde den bolýan? Men näde dedim o? Men şu taýda başa bolup berşime näde ýadyma düşýän? Näde etsene aýna, näde etsen hasam odanlaşan. He, onda saňa gowurmak üçin ertirden aşamaça näde etmelimi? Ine şuraya kodam eretdirin ok. Yusuf, şolar ýaly işdimi? İşde şunu belli etsem. Çık. Siňirdiňden go gerekmi dinnim. Innem gidip baş siňirdiň dinläýin. Göz ýaşdyk uratmam gerek gel. Wagt bölüňe ýanaýyn. Gidewer çartyra. Gel. Komşu görlepdir diýdiler. Başlyk. Ha? İşte men sen üçin başlyk. Bolýar. Ha ondan häli işgärler bolupdyr. Sen men hususluğumda ağaň aýlap ýördiýdilerle. Üýtgeşik aýnan adam ýokmyş. Ha, sen üýtgeşik aýlaýanmy ýa? Ara kesmek edip geleýin. Her hiçjek bahana tapýaňyz o. Bu sen hususluğuň däl. Ollawda diňe meni gatlatmaly. Meni günüňünü iýlek, beýlek aýlap berseň duzurursyň bir täzeli. Ay dünýädeki diýen soň başlygym işlat diýmedin de. Kim dünýä? Jigin. Men jigin. Ho? Hay. Aýtmalla ho. Aýtmanym aý berem o. Gidereň. Gider. Arkan işlemini amalı ver. Dank koyaydı da gelmeyen geçti. Yürüsene çaltırak. Vay gelmelem değilikeni. Dank koydun ha. Uyan garaştıraydın mı? Hova garaştırdım. Yarım saat dolla gelip duran mı? Bak sağa göre yolu biraz ilgilenmen oğlum da. İnni neme durdun? Allah buları. Bu ne mi? Görüp dursun ha kışta yemek için yapılan samazor, hıyar. Yine bununla varsa iğrimişlerden hayratılan mürebbeler. Mümçe adı kim alıp var ya? Beriyem sonra onu içeme, kalkama, sana. Bu arla uyan, arada da elttin ha? Adara kalmalı, elekinde. Ya, adara kalacak geldi yöne bilen ha böyleyeceğim. Yapılan bilmeden. Yöne, sen ne için şun kırmeden ha? Yine de şu gurruna başladın mı? Başlayacak. Neyme başlama? Üylen deyip dilimiz sararıp gitti sana. Üyledim kayıt tapı bilmeden ha. Men kapanma var, bol ya diyeyim. La cireyince. Neyme kellen heykayan. Barladım dünyacan. Allah neyme gıyda. Uyan. Bir görsen onu öwüýän, bir görsen men döwüýän.
Şuna real sana da. Näme diýseňem onu men jigimýäli görýän. İkiňizden bir-biriňize münasip. Häzir öýe barsamam, ejem bilen men şu hakda gurlaşýar. İdimden ele. Uyam, birazcık eglenäsene. Men horma arkadağımdan täze gurdurup beren Jahan Döredüzlük merkezine täze aýdyma ses goýmagy beren. Şol işlemi deýin ondan gelýär. Täze aýdym ýazýan bolsaň men garaşaýar. Ýöne ýazgysyny ilkinji bolup maňa bergin. Hökman, sen men ilkinji dinleýjime. Karşılar yani. Awa. Salam. Salam bäxi. Hay bak, çuwen parahat. Bol sen bola. Beh, onu hem diýdim. Bilmedik bolmasana. Dilinizden öňe gözüňiz gurlaşýar. Beh, sizin ne gözüň diline de çyny uradym. Baýba, men kardeşden batym palama tuğraçygy. Goňşy gurrun başga ýaňa sowmasany görüp durda bit bardy. O ýöne onu bilmek üçin çenden aşy zehin bolmagy merekde. Näme? Mehri kimizden başga işiňiz ýokmy dedim. Bolmada aýdyň hawadyr başlygy haýşy deýin. Baý iş tapýar häzir. Goç Murat. Şu adam hakykaty bildirmejek bolsa gep başga ýaňa sowýarmy? Owa. Ýöne bärde ýene bir sebäp bolup biler. Näme sebäp? Aýtda. Haçanna adam öz bagtyna düşünmedik ýagdaýyna şeýle bolup bilýär. Beh, siz goýjak gel o. Hormatly kardeşler, psikologlar, şuň kitapaňyz üçin köp sag bolun. Indi men arkaýyn öz işim bilen bol berjek. Näetdi? Şundan soň mähra duýgusy barada aýtmasa zat bilmedim. Salam. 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 Näme? Gowy ýagdaýlar? Näme yaramaýana meňdeýänmi? Ay ýok, yaramaýana meňden zok. Ýöne ýagdaýyny soraýyn diýdim. Goýu, bärs hastahana däl, bärsi döredjilik merkezi. Daşka kapıda yadılandıra. Şeýlemi? A men näme etmeli onda? O näme diýdiňiz bolýa? Aýny siziň şeýdip keýpiňiz ýoklugy derar. A men arzyň kim aýtmaly onda? Eger salam berip halyňy soran üçin ötünç soramaly bolsa, aýdyň, ötünç soraýar. Bolýaly her kimde bolup dura beýle ýagdaý. Biraz çikelem agran soň bulaşdyraýdym da. Bağışlarsın. Kellen agyrýan bolsa, döredüzlük merkezine däl, hastahana barylýar. Holdaş birelen aldyna. Ýokarda näme diýip ýadyl durany okap göreňizmi? Hawa men o ýadgyny günde ýerden işe gelemde görýän. Ondan şol bizimle näme diýip ýazypdyr? Köp gepli işli adamlara girmek bolan ok sebäp olar döredjilik merkeziniň işgärleriniň kelesini agyrjadyp ýazykly. Bu şeýlemi? O ýerlerine men kendim sevmermendim. Genel de mesela olsa onu açmalı. Açmak yok man hala. O ne hukman ha? Ömerden sonra. Yok sonra. Yok. Ne böyle? Salam dünya. Olmuyor adaylan. Salam, gowmediniz? Sıra bugün gelmedi. Hava bas bunu işe gelme. Yok, maňa agam näle merdan gerekdi. Merdan? O bäşim näme boldy? Sen soraýaly. Dünya. Çağır gittik. İşleri. Diýin lan işim. Diýen. Merdan. Gowmy adaylam. Gowy, sen gowmy? Gowy. Näme üçin pişirdak gurlaýan? Men bilemem. Aşyrym ýok. Habarym ma. Ýa işe barýanym görüp gelneje gün ortanyň aýberäýdi. Adary galmaly elekeninde. Bir gün belki saklangan işlat bolsa ýok. Getirmeli elekenimmi? Ýok, getirenin gatygy bol, şu aslyma näme urlaýamam bilemem. Şeýlemi bolýa, iştäňe çykyp bolsun. Borana merdan men gideýin. Agamyň şoň gün ortana çyny ruhsat alym. Gowlukmy?
Jigilenme seretmeli boldum. Bolya. Uy Merdan, yüzüňe bir zada degipdir. Onym şu wagda diýärmi? Yok, tersine o tarafını kapaladın ha. Ente aytjak geldim, çıdaman aytdım. Bir. Sağaman işle. Dünya, He. senem sağaman var. Oğlum neredeler? Hava. Bugün Sadiyan görünýärler. Ay hava yani köyden çıkıp gelýärken goňşulama bat geldi. Biraz söhbet etdik bolin, şähtim açylyberdi. Dogry. Yer alma goňşal ýylýanna. Hawa. Ogy goňşulama ma. O kärdeşlemma. Ýönesi näme? Ýöne bir kärdeşim ma. Temişe gurruma uýap meni bar isimden goýýar da. Men seni işiňden goýýanmy? Biler bolsa, men seň işleň baryny bir ýam etdim. Anha, bular nota geçirilen aydymlar. Bular däl aydymlara hödürlenen goşgular. Saýla. Näme gatwordum? Men ýöne ondegi şaýtdym ha. Ondan bilýän-a. Sen bolmasaň men el aýakda diýaly. Onna el aýakda diýal bolsaň, özüňe kofiyede demläp bilýänäsiň. Hawa. Bolýada, sen bile dem bolmaýyn. Demläp berýär. Mehri. Men doğrudanam durmuş sensiz gödöňe ýetirip bilemem. Merdan, seni başlaysa. Ha, näme? Sen işin bana. Alam mı? İşin bitsin. Oha, başlıktan tıva geçipti. Ay ne yaptın? Tamam. Bana giremden tanımadın mı? Ay ne yaptın ay? Oha. Komşu deyiverden ay. Ha tamam ya. Bu neyim çıkarsana komşu. Ay içme ula oradan çıkardım ha. Bir kendisini toyuduk gelince geyay deydiler. Gelemden geyecek o. Hani sen toyudun yok mu? Yok gidecek baş eşiğim çalıştım ben atayım. Var ola o otla. Böyle. Yolu seninle oynamam mı la? Ağay, onun berip gelýärmi? Ağam ağasyny ýanyna alyp getirýärler, ýegilikmi? Komşu! Ay tuğulımı. Gel komşu. Ya geldik ha. Hey komşu diye. Oh. İçme. Ne dedi? Ha. Fikri kirlenme, ne kirlenme. Ah, vah. Ne emreti varmış komşu? Han gelen mi? İnin, evet. Ne emreti varmış? Gül ya. Ay bana yaradı komşu. Ay bana şu içmek yakınlayal olup durayı. Ay dağım komşu sen harçan pencek giydin. Bir yerimin göğündüme seni var. Doğru buldu. Bir yelek içmek doğru yalak olup durdun da. Ay ürünümde giydim ha komşu. Yok. Tuğrutla morku değil mi? Yok gerek gel. Onu 250 lira daha korkatın komşumana tuğrutlama. Ay komşu borla toy dokuzun molya komşu. İçmeye geçecek lan yine. Ana şey değil, ana şey. Toy ondan arka içmeye geçeyim. Yürümen komşu. Ha ne mi? Eğer ben bir ad olarak içtim mi? Her şu içsem dinleyeceğim bir kere çay içtim. Ondan gidiverir, oluyor mu? Ay oluyor tabii. Yürü ben sana çay vereyim. Salam ýylar. İşleýänim sagama armandy. Bar ol. Bize işlätýär. Sen morşan ähli düşünmeli. O näme diýdim bolýa, gözel gyýdym jarasy. Näme diýmişim? Vay, mundan artık näme edeceksin?
Kimişe godaçylygy öýe barlaýam kadiýady göreýin. Agy, uzak gün gurlap ýadan okly sen. Bar işiň bilen barsana. Hawa, kaçan görsen ustayda dünýäni işinden goýup dinlemese gurlap otyrdy. Vay, bolýarjam nogun. Gurlemedim, gitmeli orta gidäýerim. Ondan gowsa gönläp sen şu ýerde artykmyş diýäýmeli. Merdan, muňa näme çaýsan gurlemesini goýmaýar. O gurlana hiç dinlän diýip azar bermese bolýar. Oy ýok Merdan, dinlemek ök manel. Esasat gurlap dursa bolýar. Komşu ýörelim onda. Ama öyle mi? Hawa. Sen çay hova geçene. Çay koşurdum. Oh. Şimdi gelin sen soğan şu. Karın toyu var çekiyor. Ne yaptın ay komşu? Al Merdan. Men işgärme, Merdan. Ay işgardan kim borsa inimen ko. Merdan. Han yürü elder yürü. He, bolaydy. İş şagadyň ýanyna gerek. Yandy. Sağ ol. Anen niye kagalansaň, bay joran gerek bora. Bay gurrun edesin gelere. Etçeňeden soň gideňne näme? Mara, ola yeni de geli. Kim? Öy, ben yok. Diýdim. Assalamu alaykum ağam, size kim gerekdi? Wa alaykum. Maňa kim gerekdigini bilen akdyn. Beşinci edep gelip dursun ustaydı. Murat gerek bana. Marada ruhsat alıp her gaýtdagyn yaramazak bolýan idimi näme? Yüzüňden milleri arkandan bağlayan sen. Öyle. Biri sana gel, burun. Men mi? Sen gel. Assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Niye de so Murat diýýär? Murat mı? Ýerden awa adam. Giden neydi? Gün ortanan mady. Ha, golyla we gelýär. Dogam edeberýärni. Murada ulaňa sana. Sağ olun. Hoppa, Murat sana. Uy. Seni men anasa golýarmy? Yo, sizi gör. Ýaňja da şoňa sana ýerde. Yo, hanma. Ay. Men bunu pek koymaýar. Giýjok gurda boýda. Men ýene de gelir. Gitdim ayol. Ayın düşüne ýere. Näme üçin gelýär? Näme üçin gelýärni bilesim gelýärmi? Onu dinle. Daş etdiňi näme sağ ol. Ulug dawatdan çykan ýara etdiňi. Ağam bu bizim işimi de. Görsetsiz ağam. Bu näme? Bu Abdullah iş versi. Bu näme ulugda ýakyn iş barmy? Yo ağam, bu ýöne sowgat. Bula ýönerden sowgat bolmalyny. Oňa da maňa da maňa berýär. Sebäbi barmy? Yo ağam, ýöne bu müşterilere berilýän sowgat da. Da, ýönerden sowgat bolmalyny. Bäýerde bir da bar. Şondan soň ýene de 4 gerek geldi. Şowurda düşündirmekden ýa-adam soň indi maňa bukulmakdan başgasy kalgalmady. Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Vay. Kelle arabadan nokma? Waq ýok da, kelläňde näme bolýar ka? Ey dünür ýykylyp durýar, sämäp duray kellem. Bäh gatrak ýykyldyňmy? Gatrakdy kiçeltmesene onu. Garçyla gaýtdyňmy diýsene. Birinji gat, ikinji gat, üçünji gat, dördünji gatda bar gatynda durýar. Näme gaýtdy diýip o? Ýok da ýok. Geneje bilgeçliğini etýär. Günni öğretip böyle öňçi bu 5 kere süpürmesi insan ýatyr ne oğlu. Ýoklaydyk ka. Bilgeçliğini etýär, nädir genjem? Beýle dälirdi, näme genejen tarapy çaljak bolýarmy? Ýok, men siziň tarapyňyzda. Onu näme siziň tarapyňyzda diýip bilgeçliğini etýär. Genejem siz gowar ýaradyk ka.
Ay olay. Şu ara yıkılıp bir yer bağırsam, işe ben öyle ol yanına. Sol çiret yani. Ne bunu yine de hadi yandık ka. Sen hadi mesela mı olay mı? Yok. Hadi yersin. Dikka inne kellen qawladandıra. Oğlum Kovulda senin yanında şey derdin çıktıracak mı? Gidecek işim derdim bile. O derler. Dikka sehel da şöyle ecilap durmasana. Kim? Men mi? Men eciliyem. Men cigeyim ecilde kuran adam der o. Ayağımın üstüne yıkılan tünüme asla mı ecilleme? Onun yok olarak yerden yıkılan da ecilledim. Maman o. Ecillemem. Ne anladın? Ben bak sen biliyorsun. Ben bilemem. Ne yıkıp? Valik mesela. O kadar. Ay dur. Ben men üstünde yaşayan mı? Avatkar, sizin yokurunuz zaten cevapta yaşayan. Değil mi? Sizin oyunuzda skripti çalyanlar mı? Skripti çalyan. Baba, ne çalyadık ka? Bollu, ikinciyi taptım. Bollu. İkinciyi taptın. Önümde kakam var mı? Kakam yok. Verayete iş tapan etti kakam. Öyle mi? Aa. Yine Ecem Madro'ydu bana etti. Yok. Ecem'den ne var değil mi? Arada şurada el boşluk eleyerek götüreceğim bir yayın mi? Diyerlik var kan tuvalime. Boşluğunda öğrettim. Ondan kere dükkanı dikelim o. Üçüncü kadar bunu çokartıp ortada yapıp verip zordan tıpaydım. Senin önünde olay mı? Ecem dükkanı dikelim o gidip geleceğim. Önünde olay mı bu mu? Bu olay ka. Böyle. Sağ. Dur. Ne buraya görüyor musun? Buraya da görüyor musun? Dikka hayıttım ha. Ben sizin yokurunuz zaten cevapta yaşayan komşumuz men sizin. Ya ondan önünde bir yerde görüyor musun? Bir yerde görüyor. Ay böyle. Savuklar sakın. Tamam. Böyle savuk. Tam şimdi yamadan şimdi. İyi yamayla da oraya gidelim. Eminliğine yapacağız. Buraya gidelim. Hep bir yerde. Şu taraf. Ay böyle yukarı. Bir de saklat durdu da kelden ağrı noktası. Kelden ağrımızı bilirdim. Ben kalkıp durdu mira etmedim. Yandan çıkaralım. Ho berdi. Alo Yusuf, yazandarını koşkuyun. Yazıp alacak mı? Yok, kağıda yok yanımda. He, birim karış. Koyayım, birim karış. Hedir, dinle beni. Ha, koyma, o işliyor mi? Berdi, men dinlonna diyen onu sen aytıp başlayıver, göne. Öyle mi? Ayna. Yusuf inine mi oyun taptın? Ben sana yürütte bir koşku dedim. Koşku? Şimdi mi ayttiyan? Sen şahir mi Yusuf? Yok, şahir değil. Yöne sana gerek olsa koşku maydarın, aydıma maydarın, gerek olsa tanzim ederim. Hava. Ayt vereyim mi? Ayt Yusuf. Dinlonna. Dinleyen Yusuf. Dinlonna. Sataştım ben deyip gol çekecek sene. Sataştım ben deyip gol çekecek sene. Eğer bana sevgi sözlerin versen. Aslında senden başka gizkene. Ne mi? Ne? Ha. İma ne edecek yekece senin söylesem. Sana doğuşup güzelleşti men dünyam. Sana doğuşup güller açtı bağımda. Bir daha sorasam ters cevap veren. Ya da kim taptığını sana sevgimden. Sevgime kim bağı vermesen aynam. Genç atmaya yürek bir... Seni ketle. Ne mi? Genç atmaya yürek birin söylese. Men ne edip bir aşağıyın gözlerini görmen. Men ne deyin yürek dine sen neyse. Koymalı elem, aylalı. Hava. İşten geldin mi? Hava. Hemişe şu bir vaqtda. Yadımda mı 5 yıllar bile kaptık. Hava gıdıklı devirlerde. Her kiminni bir yerde.
Sözüňem bölüm belin aýdy ber. Neme eger sen garşy bolmasaň öýdäkileri Ini yokurik maşak. Yokurik. Yokurik mi? Men aşak ay bolýanay. Aşak bolýadymyn. Ay näse bilen aydan çaýdan etdim orada. Aleyküm esselam. Saglyk bilen näme ýagdaýlaryň bolmy? Ay ini ağlar köp dogay salamay. Son wagtlar bir geli. Görnün ogay diýene. Botlyş gagam gördüm bolýar köp dogay salam diýipdi. Ay oň bilen ara kän oýnardyk gagam bilen. Ay o wagtlar ýaş mahallam bilen. Tamam. Ay ini ilk ştuat göçüp gelene var. İlk başlar. Şunu ilk bilen yürütüp bir salkın aylanyadım o. Anan narsın ili. Ay muva. Her katının eyvanına sıkıp şeherimi seyimleyelim. Ay işte aylardan nağınmaydım. Şeherimiz şeyle vur oğudan görünüyordu. Şeyle vur oğudan görünüyor. Şu göz ağaçını tezeyip şeher seyimleyen olma. Ay katı gelir o. Şoňamma öýe bol şup bir gili kesille wagawny. Anan marsın. Ay şeýle mene bolýar göwnüm açar. Bolýar. Galanam şolar ýarsan vurun beremmäni. Bolýar bornymja. Toğlan bolun mutlu olsun Arslancan. Hey, işlere de var dost diyorsun. Hey, dostum bu doğru mu? Yattan çıkarıp ol. Arslan Kutluyan. Sağ ol. Sen aydanlan hemmes doğru olup çıktı. Şundan bar ses zanjırdan eken. Ha şeyle mi? Böyle. İn devam ediyor. Arslan bugün başka gatla mutlamadı. Sağ ol. Ne bilen? Bugün Arslan birinci yedek işe giyeceğe kalman geldi. Öğlen tersine yarım saat iyi geldi. Doğrusun Arslan. Sağ ol. Arslan Kutluyan. Arvarkı başlık. Aleykümselam. Yardım etiştim başlık. Başlık olacak olan hemme de yardım etişmede başlık olup bolýarmy? Men sana 3 milyon näme diýdim? Näme diýdim başlyk? Amma da ağzından haritden hasabyny taýýarla diýdimmi? Taýýarladyňmy? Ýok başlyk. Taýýarlamadyk bolsam, şuň işde giýje galyp taýýarlamaly bolsa taýýarlardy. Başlyk şuň giýje diýme, birazcık işim var, dersi taýýarlaýyn. Men näme işlerler? Bir çen bir ýerde aýlanyp, kuýmenip gelen diýenni. O başlyk eden. İşler var. Arslan. Şuna ne yapmış? Şunu yazat, bu da yarın aytta olanlar. Bizim de olanlar işi soğudu değildi. Avul baş, beni attan çıkaran soğudu ettim. Merdana sağ olsun aytti. Avul merdan. Uzak gelsin. Uzak gelsin, mutlu olsun. Avul baş, hatavada mertir, lokman taylar baş. Hatavada merdan tayarlar. Men yarın asıtın bana yılan çıkarsın değil mi? Avul baş, avul. Salam aileli. Salam. Emeyem qaytıp barýaňyzmy? Hawwa. Heýem ýapýaňyzmy? Aýoğlan, sagat bir bilýärmi? İş wagty tamamlandy. Ulil öýüne gaýdyp barýar. Näme sen geler öýdüp garaşyp oturarlar aýtdyňmy? Ay bolýady. Gynanmaň, ertir birinden sagat sorap irraç gelýärsiňiz. Ulilin işleýän wagty. Ay ýok, gynanmak, esas maksadyma ýetdim. O näme maksady? Seni görüp galym diýjek boldum. Ýöne. Ha, näme? Aýt ýönesinem. İrrak gelen bolsam seni has köprak görürüm diýjek boldum. Aýoğlan men sen ýaly diýjek bolman, şeýle bir gowdatlar diýerine din. Galan ömrüňe şu ýerik gelende diňkille durarsyň. Aýlali, men beý diýjek bolmadyma? Aýoğlan sen diýjek bolma, men idim nämer gal. Aýlali. İyem, acıksam sonsa
Salam aleyküm. Aleyküm selam. O mu öyle? Tamam ya, sen o mu? Tamam ya, sen. Sen tayin mi? Evet, tayin. Ay yarın açan okmayın. Dümürleştiğe giderdik. Mebel kanal aylamalı bu. Şur mu? Ona sen tayin mi? Ay evet, sen yıl raporda geyine de tayin. Boli, uloğu var mı? Boli. Mulaştım kamay. Din kuruluşun ya, nasıl noktaay. Ay böyle ne? Gidip gelirse, mebel lukan olsun taşta eldiren. Ayo, yeni de seninle. Hava, men. İşten ştayıp gelýänçem ýydarlap geldim meni. Ay yok, izarlaba geldim o. Yöne duralba geldim. Näme üçin? Oy, duralba näme üçin geldim ya? Avtobus'a binmek üçün. Havanam, haysa avtobusa garaşýan. Onluğa garaşy. Onlu? Hawa. Ayoğun 10 berden gatnany. Şol birlige min jok bolýar. Birlige garaşy. Havanam, barýan ýerim nere? Barýan ýerim Arşavil şaýoly. Ayoğun, birlik Arşavil şaýolynyň goloýundanam geçenok. Şu ýerde ağlaýanyny bildirdiň-de. Şeylemi. Ondan doğru canayda. Doğru emaysam aileyle. Seni hatta kırgan. Gece günü kellende çıkamam. Aileyle. Sen gözlenmen ölme. Ben duanım. Akarsuğun boyunun doğup gelyen ailelem bir de durmuş toyunun haçan yeter paylelem Akarsuğun boyunun doğup gelyen ailelem bir de durmuş toyunun haçan yeter paylele ailele ayımlele bunun aygı taylele ailele ayımlele dolunaylı taylele Ey gülükten saadetin günne düşen yadın Ey gülükten saadetin günne düşen yadın Bana verdin vaadetin inne haysa ailelem Bana verdin vaadetin inne haysa ailelem Ailele ayımlele dolunaylı taylele Ailele ayımlele
mişil görüştüm, öykülüştüm, yanaştım. İki maya qaraştım, inni qaytım aylala. Sevmişil görüştüm, öykülüştüm, yanaştım. İki maya qaraştım, inni qaytım aylala. Aylala ayım lala, dolunaylı taylala. Aylala ayım lala, dolunaylı taylala. Bertin suala, bugün mana suala, kimden gelir ailele? Bugün mana suala, kimden gelir ailele? Ailele ayım lele, dolunaylı taylele. Ailele ayım lele, dolunaylı taylele. Ailele ayım lele, dolunaylı taylele. Aylala ayım lala, dolunaylı taylala. İsteyen bana. Hayır. Şu anda naharla ne yaptı? Bu da naharla ne yaptı? Sen mi muştun? Ben mi? Ama komşunu dövdüm, ölümü muştun. Ölümü sana muştun. Şu var. Böyle mi oturacak? Yürü doğruydum. Her gün işten gelip oturup çay içip vay ileride tanıyan. Denedim öyle ama. Oynayan olmuşsun, sen bu etken oynayan. Sen öyle etken şu Bach'ın, Mozart'ın, Beethoven'ın adını çalayan. Çıdar yani. Benim sonra etken, çıdar yani. Yok o kadar da bir var. Ona düşünürdüm artık yani. Şu an düşünürdüm orada yani. Ben söylüyorum sana yani. Doğru yani. Yok o komşu var. O diyen ık olsana, olsana da okuyan. O her zaman fazla olsa yani. Ben ettim ama kendini şu taraftan olsanıydı. Köpsanıydı. Çanlıydım. Ben koydurunu mu dedim çanlıydım ama. O koy değil benim gerekten yani. Sen bana. Çanlıydım o. Yani çıkıyordu çok böyle. O değilcan mı lan? Değilcan mı diyor? Komşu. Sen tutmadan düşünme ben. Bir de bunlara kadar mı? Ben tutmadan düşünmem. Ben düşünmem. Ben tutmadan düşünmem. Ağzına ne geçecek ki? Bu ne ağzına ne geçecek? Ağzına ne geçecek? Tutmadan değerli var. Tutmadan ağzına yok. Yine tutmadan. Yine yok onu tutmadan. Ben kalkmışım. Ben sana tutmadan. Tutmadan saat tutmadan. Şeyle var. Beyler açarım nerede? Şu çekmededir. Nerede var kızım? Bu suratım hava. Arasın bu tersine. Ne oldu? Getir ver suratı. Talip yılların beylerle aileyle suratı cigin suratı versene. Serdar versene ha ne işlep gördün ha? Ne misin? Aileyle kovuruyor mu? Serdar suratı ver. Ayda kovuruyor sen olsan aileyle. Men dün ailelerin bir oğlan ne oldu? Nerede? İkisi bileceği yolu var yani kendiler. Aileyle de katışadı yani. Şeyle mi? Ova. Demek kovuruyor yani kendiler.
ýa-ni kısalygyny deýlere diýmelen de. Men oň göwnüne diýjek bolmadyma. Ýöne suratdaky kimdigini biljek boldum. Onsoň ailelerini görenmi aýtdym. Hem düşün, o suratan şu ýöne suratda, suratdaky ailele, olaň arzuwy, umydy düşünýän. Men oň ailelerini gowurýany bilemokdyma. Bah, anladın mı? Ecemle sen havada ekeninde. Bonjour, aleyküm. Wa aleyküm selam. O mu edelen? Başın vermey. Uğur nira. İyisi var ya olsun. Aydımlan dinleyen beni. Bu aydımlar eyyam. Unuttun mu eyyam? Tuğrunu südra ortra. Güldür kim kay? Ne cigim çakı? Ay ne ettin ay? Kalamın iti olsun, kalın sözün olsun. Bah. O senin uçkulası ağır olup var ya. Ay bilem ne yapın otun içinde de. Gelinem çık aydın çek. Bunu dokunsan aydınlar dinleyen. Tanıyansın ha? Tanıyan mısın? Yine biri koşkuya diye. Biri aydımçı, biri sen olsa futbolli. Yok komşu. Menem teydim Mustafa. İşte oğlanlar bilen teydim toparına can görüyor diye. Ay ne ettin ay? Sen şunu? Ay ne ettin ay? Ay çağatı ölmek istedim futbolu. Gitmeyeceğim olsa götürmek istedim. Sportun başka olmuşunda eşek değil futbol oyna diyedim. Yok o asıl beyle değil. Sen futbola gitme, futbolun çık diyedin ya. Ay sen men başka yerim sarsan öydüyen. Men sana dine futbol oyna diyedim. Dervada girdi gol. Onun adı futbol. Bah. Komşu seni avurdu. Yatan diyekin ekeni gör. İşte bu iyicağı atmalı. Gelin, koy odatları. Kalan odatlar ailele canı oya dayıştırır. Otur hani. Biz şu ağrı kurunun maslahatını edelim. Hemen kurun Ece. Hemen maslahatı. Şurayı ödemenin bilmeyen adam kayana var. O neydi bilen okmuşsun. Habardar eden bura gelin. O ayıttı. Merdanı meseleme. Uy. Nira oğlum? Ece ben öyle oturma işi. Öteydi o. Ece. Ay Ece. Utonlu. Haber verme. Utonlu. Ne mi oldu Ece? Barcak kocuk tüpte duydurdunuz mu? Can oğlum. Şu sizin kıydınız bizim oğlumuz bilen halaşyandır deyip duydurulup barılmalı mı? Kıyız duydur da can malam dilekçiliğe saçaklı var diyendir. Yo, şonu da bir duydurup barsam mı o da? O birden kapını açıp zevgu girsen o bir hilep olmaz mı? Kikirden var oturmadan ağay senem. Türkmençilikte doğulunda kıydın geçsenini ilgin özünden kovu diyendir oğlum. Ay Allah. Yine bir gün aileyle canım sorap gelirler. Neyme sonra ağayıp ömrünün duydurmalı kınıyın diyeyim mi? Neymin de bey aileyle de... Men misal çünlü vay diyen can oğlum yani. Of. Ay şey diyor hoca yüreğimi yardın ha. Onun için yüreğim yarlı oturmasın oğlum. Kıyızlı şeyle olyanlar oğlum. Bugün gelmeseler ertir gelirler. Onunla da bir kısım telim kız sorap gelir. Vah. Şu yöne var oğlum. Şu yenge tren olup bir an ziyada var ha. Şu bir hokka tapar mı kadiyip oturuna var. Ha ne hemçin Ece? Ay han ne hemçin bu gelinin yanına otursa. Bağladın dünya canı. Özcigiyim canı alt berçek ettir gepleyemsin. Şunlar adi yaydanamaz da oğlum. Ha bilyen o. Ne diye? Ne diye? Ha olur öňürekden mer diye Ece. Näme öňürekden mer diye? Näme öňürekden mer? Ha olur öňürekden mer söýüşýärler diye Ece. A menem ertirden mer şoň maslahatyny edelli oturýar. A menem şonu aýtjan Ecem helen mer şonu aýdyp oturýarda. Indi ýaşam bir täzelik tapdyňmy? Ýaşam bir täzelik tapdyň aý. Ziyada näme şodatlar bilmeýändir öýdi. Bilýändir. Baýam bilýär. Şo bilen soň habar bolan şey diýip berdi. Ece. Diýip geçtin. Diğeri koyar da näme? Esasda şu ýaşlaryň öýle düşünşde boldy da. Ana menem şonu ýanna oğlum. Ýöne biz gelin bilen barp bir görelýär oğlum. Barp görün. Bu da kapy kakmak barda näme balan? Nawa.
Tamam, yor söküp gitmeyisimiz yok. Oturan yerimizden gıygırtağım, eşittilmeyen kalacağına da yok. Ay ne diyen ayece? Onun bir gelip olmaz mı? O kapısının verdiğinde var. Yarmadan gelip durun yalan olmaz mı ya? Ha? Ha, den gurjat bilen yok mu ecem oynadı yara. Ha, den gurjat bilen yok mu ecem oynadı yara. Hele nere oynadı o tireceğim. Ha ecemin oyunu kendinden ya ecem emem diye. Benim bir yıl son günde değişken rekor turnu. Sen morçaklı aklı oğlum. Yani yok. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Pencerede moğrin maňa seredýä, her bakana yüreğimi eredýä. Onun mehirlizi gara gözleri, yaş yürekde feygady deredýä. Onun mehirlizi gara gözleri, yaş yürekde feygady deredýä. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Seyle çıkar başına yağlığı, şeyle gödül barayın deliği. Asıllıca gürle val ya canımı, seyde yürek o perin aşığı. Asıllıca gürle val ya canımı, seyde yürek şol perin aşığı. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Gülüm meni öwürdün bilbile, bilbil bolup sayrayan sen gülü. Hay ne etdiň ay goňşy? Goňşy, ulaw oturşyňa gonu metana waýsan. Aman ulaw diýip beýtirmeler la ulaw. Erbe süreme var olsun. Başlyk. O, başlyk. Nägil sürmeliňi öwredin maňa? Var baş. Alo, alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Hay Arslancan sana da saat verilimi var eken ay. Bizin öňüleýän ay işe. Polýa men yerime. Howju işle. Bırak soracakdım mı? Soru? Baş. Ciddi dünya bilen gül yaşanımıza ketleme efik balamaz. Ne aydaysam diye. Misal üçün ya. Misal üçün menen bilýän şoň bir hyllygyny. Ýöne sevgini taýlap bolýarmyň. Indi näme için? Ne? İşleyecek. Galanım. Ecem dağı ölçevlerle. Oho, toy bolayjak geldi. Ecem dağı gidip gelsin de. Menem sizin beren saadyňy da şoňa pençek saýlaýyn. Ýöne bir zada gynanýandy. Näme? Gellancı var ha. Yaman uzak görsak mella. Kim bilir 2 adım ya da 3 adım 10 ýanam gellancı bolýan eken. Ýerana. Ece. Ha oğlum. Goňşular gelipdir. Uy gelsinler balam. Gelen döwlet diýipdirler. Olar aýdanışypdy. Uy. Näme üçin aýdanýarlar? Hani kapı açık bar gelip çağır oğlum çağır. Ana goňşularyň geli geleweriň goňşular gelin. Gelin goňşu gel. Tağırına oturar mısın goňşu? Salam alik. Howmy ýagdaýlar? Hudaýa şükür. Gelin. İçiň daşyň hemme taglyk gurgunlukmy? Gülýär. Özüňizem howmy? Gülüm howy Hudaýa şükür. Dünýäçän işdedir goňşu. Hawa işde. Tügeleme. Bilem goňşu habarlyca geldik. Şeýlemi? Hawa. Merdanjan üçin dünýäni sorap geldik. Onu soňam ýaşlara bir-birinden habarlaýaly. Habary barmy? Hawa. Köne zaýda bile goňşu bolup oturypdyk ençeme ýyllar. Hawa. Goňşu. 50 gepden belli gep. Tanamandyr onu ýerine däl, ýa-da adamam däl. Öz gözüň ýetipdir onu ýeri. Onu soňam dünýä janada çağalygyndan belet bolamysan mene gatar kyn gapyn kakaýandyr goňşu. Galanam näme? Görüp ýerse. Onu soň menem näme daş ýerde däl, geler gider nurar men. Ýöne şu habaryny ýetirsem bolýar. Bak goňşu zaten garaşan habaryňa edil häzir jogap berip bilmerin men. Bir maslahatlaşmaly adamlam bar, geňişek adamlam bar. Galanam netibedir. Hani bir geňişip maslahatlaşyp, soň habaryny ýetiräýärler. Bolýar goňşu bolýar. Geňiş, maslahatlaş, maňa habaryny ýetirseňiz bar. Onu näme biz eglenmäl turaly. Sag oturuň. Toya gatnaşalyň. Sag bolun goňşu. Sag bol gel. Biz turaly. Sag bolun. Sag bolun. Sag bolun. Gel gül ýatjak barlygyny şolara berik goýberýänler olam kaýdaýdy. Gyýw gelin. Yetiştirenin gyýyz bolsa gapyňy daşam hakar ýakynam. Aşumat medip berip goýberýän adam ýok-a. Kimiň netibesine bolsa şolalar. Howlukma sana daýda. Şulaň merdany jynym alamam. Dünýäjän has gowaglyny münasip. Heýde Gülşat bilen dünýä bir öýde ýaşap bilermi? Gelin. Daýda. Gyýsen ki, ýöne dünýäjän men barlygyma iň gowy arzular etýäne. Inni kerek gelenlerine entek gyýdym ýaş diýäýsene daýda. Şey diýäýin onda. Howa, şey diýsene. Entek olardan has gowy ýerlerim gelere. Onda şey diýerse. Merdan, ýa men Ejem bilen gelinejemiň gurrungyny eşitdim. Eýýam gelinejem Ejemi öz tarapyna geçiripdir. Ala bilmez ýagsam sen gelinejem. Hatşan görseň şo gurrungyny etip ýör. O bizimkilere gatar kayın täzeler soň toy ederiz diýiş. Sen hani ağlamaň ur goý? Men sana näçe aýtdym Merdan, şo erbet görünmejek görli. Nämin bizim ykbalymyz öňden çözmeli bolupdyr. Handan beýt ağlamaň ur goý, entek bolan zat ýok.
Senin boluşundan, senin derdinden çöllere düştüm, havarın var mı? Çıkabilmen iller arasına, dillere düştüm, havarın var mı? Son gidişin dalanmadın sevgilim, bağlamadın gülü sanlı sevgilim, bilmen bize neme bana sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Son gidişin dalanmadın sevgilim, sarılı güllerim sanlı sevgilim, bilmen bize neme bana sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Otlara düştüm, haberin var mı? Akar gözümden yaşlar fil yanı, deli sevgilim ömür geçer yel yanı. Solum sarılıp göğe gül yanı, gözlere düştüm, haberin var mı? Akar gözümden yaşlar fil yanı, deli sevgilim ömür geçer yel yanı. Solum sarılıp göğe gül yanı, gözlere düştüm, haberin var mı? Son gidişin dalanmadım sevgilim, bağlamadın gülü sanlı sevgilim, bilmen bize neme bana sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Sen gittin dalanmadın sevgilim, sarılı güllerim sanlı sevgilim, sevgimize neme bana sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Otlara düştüm, haberin var mı? Son gidişin dalanmadım sevgilim, bağlamadın gülü sonlu sevgilim, sevgimize neme oldu sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Sen gittin dalanmadın sevgilim, sarılı güllerim sonlu sevgilim, sevgimize neme oldu sevgilim, otlara düştüm, haberin var mı? Otlara düştüm, haberin var mı? Böyle de düş ol yani kino. Şu işte sana falan olsa da. Öğretsen. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Öğretsen ne? Şükür. Gel tamam. Öğretsen bana soracaktım da hani köptün mü hani? Bu konserte hayra açan komşu. Hemen konser konuşuyor. Konser değil hep de. Yok, önümüzde konser diye lan. Bir dakika sana konuşuyor. Evet, ne soracaktım? Ne öğretsen? Önümün sağ bak oluyor mu? Sağ. Mesela çünkü Nurhan Mehmet'e koydu bu saatlik bile çalıp. Gerek olsa komşuyu Nurhan Mehmet, onun sağlarından şaraf yönü, ben şu an biraz konuşayım. He, ne böyle öğretsen, o ne verecektim? Düşünüyorsun, onu işlerini, kovukluyorsun, onu... Yani burada tanıyayım. He, o çıkanda kapında önünde oturucuma bilen mi? Ben fikir ettim şunu var ama...
Ular düt diýenler sazda, arkayı dinlesem oda tapçan ýasasam ýurtaýdan. Bir halja gaş goýup diýenler. Oňşy mene garşylygym ýok bolsa. Ýönelen kaptal oňşyma Bayramxan garşy çykmasa. Bayramxan goýup kira. Oturuşu aýryp tapçan, saz dinleýän çaý içi. Oňşy otay konsert bar bäle, otay tapdym ýöňi. Döwlet şan dinlejek bolsaň ýazgylary aldyp öýünde dinle. Indi men sana bir gana aytayım. Bilip koşun. Canı size taygelecek daha yoktur. Sonun ottu. O zaman senin bir saat çalmanla biliyor musun? Ya şu sağın dinlemeye peyatken bir yerini biliyor musun? Sen bana şu sağın gitti bana komşu işinde çalmanı gayret ettin. Men öýünde islesem saat çalarım, islesem deprek çalarım, islesem akşam başından dans ederim. Tikki komşu doğru diýer. Sınmotdan baş çıkanım. Durdurmut, näme kim diýär? Tikki diýer. Näme diýär? Sınmotdan başa çıkanım. Eşitdim döwletçan, men sınmotdan baş çıkanım durdurmut. Men sınmotdan başa çıkanım. Sınmot diýerler men düşündireyim. Sınmot bular şu genişlikden döner. Sınmotun kampasitlikler var. Şu dikkat ayt, men yok kimde gurum etmedi şoňa. Sınmotda düşünürüm o kelime. Kim var? Esselamu aleyküm. Waalaikum assalam. Gelin mi tamam? Şuraya şu tamam oturur musun? Gelin mi duymandır mı? Tamam gel kurum. Ay duydan gel yandan. Ay oraya kalacak. Tamam oturur. Ne şu der o. Atıştırışlar atları. Hadi. Çayım demleyin. Çayım yok man demlerim. Çayım dem. Aktif kıyım karnılar. Hayır hani. Sağaman oturur musun? Oo, senin sağamanca geldin. Sağlarım gow mu? Oo, Hudaya şükür. Näme täzelik ba onu? Ay bir qatı ütköşük täzelige yok. Ýöne goňşular gelip gitdi. Goňşular? Hawa. Keypine mi ýegirik mi? Haçakly geldiler. Ha, haçakly geldiler. Gyýdym düşünme. Hawa şol merdan üçin sorak geldiler. Tuweleme. Siz näme diýdiňiz onu? Ay menem gelin bilen maslahatlaşdym. Hawa. Gelinim bir qatı göwnäp durmady. Gyýdym näme diýär gyýdym? Yaşlan arasında söýgü bar ýaly. Söýgü bar ýaly. Söýgü bar ha? Onu näme üçin rady bolmadymy? Ýa bir goňşy, bir tanalýan ýer, ýakynlaşyp bolýar goňşy bilen. Hem aýtym daşlaşýan. Oýar. Awar. Bir tanayan yerin, gözüň ýetip duran ýeri, sözüne aýmaly keniňizde. Ýa şuň ýaly o goňşular bilen ýakyn arasyny saklama mümkinçilik gözläp dörler. Hem aýta. Onu indi kedek rady bolaýalyň. Rady bolaýan. Aragulak, Yalwan, häzir gezmeňiz. Bayra gidelim ya, düze gidelim. Vay jigim, teňem sobur bolsun da. Uyan. Salam. Oňy ýagdaýlar. Egilikmi? Jaňadan bolsaň özüm bar al gaýdarsyn da. Indi barıp bolan bolaýmasam, men taňa näçe berip diýdim. Geley diýdim. Indi hiç. Öýler saglykmy, gowlukmy? Öýler gowra saglyk gowluk. Ýöne barlygym üçin goňşular guda geldi. Gaýnam radylyk berdi. Guda gelen bolsa gow edipdirler. Radyçylyk beren bolsa has gow edipdirler. Sen näme gurrun edýär? Men näçe wagt ber dünýäni sen gelin edip alarsın diýip ardyp edip gezdim. Uyan, gynanma. Sen goldy ejem bilen gurlaşdy. Başga bir ýere gitmän aladasyn et. Näme? Dogrudanam. Kimlere gitmeli? O uyan, sizin goňşuňyz. Aýlady. Vay jigimjan, aýlaýla şeýle gowgy. Men derrew ejem bilen maslahatlaşaýyn. Men onunla ilgilenmeyin.